Asman üstüne sil deý gandan galmanam reňler. Buýuk Taňry Tagalanyň ady bilen Bismillahirrahmanirrahim. Bu gün şehitler güni. Bu gün siz-u bizler rahat tapalyň. Şunuň şekilde barnamalara gatnaşyp, janymyzyň sag bolmagyna, awlatlarymyznyň, aýlalarymyznyň ýanynda bolup oturmamyz nä? Islän ynsanlar üstünde ýörüp ýören toprak bizleriň üstünde ýörüp ýören toprak astyndalar. Allah olardan razy bolsun, mertebelerini belent eýlesin. Afganistan Türkmenler Milli Hereketi tarapyndan Türkmenler Milli Hereketi Afganistanyň Şehitler gününe ýatlap, bu günki günleri ýatlamaklyk goýnunyň we halkymyzyň borjudygyny bilip, şu mynasybet bilen Türkmenler Milli Hereketi şanly dabara arkaly Kurany Kerim hatmy bilen şehitler ruhuny şat etmek isliýorlar. We galyberse Afganistan Türkmen Milli Hereketçileri Afganistan halkyna we milletine we jümle şehitleriniň aýlasyna hazirki gyýçylyklardan açylyp Allah Taaladan sabyr bermegini arzuw etýorlar. Yslam dininiň saýasynda dynç, bagtyýarlyk, asudalyk we berkararlyk döwründe ýaşamagyny arzuw etýärler. We sizler Afganistan idaraçylary we riýasatçylaryndan gatnaşanyňyzdan minnetdarlygyny bildirip, aziz watandaşlar, ýaşulular, mehmanlar, goýuň onda bul şehitlerimiziň ruhlary şat bolsun diýip, bernamamyznyň başlanyşy üçin Hafyz Muhammad Ibrahim Türkmenden istiyoruz, birnaçe aýat Kuran Azimuşşandan kyraat etseler. Hafyz Muhammad Ibrahim Türkmen. Billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad sadakallahu rasulahu ru'ya bil hakk. Innel mescidel harame in şa'allah. Allahu aminine muhallikine ru'usekum ve mukassirine la tehafun. Fealime ma lem te'lemû fece'ale min dûni zâlike fethen qarîbâ. Kul huwallahu ahad. Allahus-samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul aliyyul azim. Be gülzarش خزان راهی ندارد به گلزارش خزان راهی ندارد بهاران در بهاران است قرآن صفایی بوستانی آسمانی است شکوهی باغ رضوان است قرآن اظهار سپاس از محترم قاری صاحب محمد ابراهیم.